Gepleyer Azadlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Ekspert Türkmenistanyň inflasiýanyň derejesini ýene-de hasaplady. Inflasiýanyň özü näme? John Hopkins Universitetiniň professory Steve Hanke 23-nji iýulda Türkmenistanda inflasiýanyň derejesiniň 124% bolandygyny aýtdy. Onuň soňky hasaplamalarına görä Türkmenistan inflasiýanyň derejesi boýunça dünýäde Venezueladan, Irandan we Sudandan soň 4-nji ýerde durýar. Hanke mundan ozal 1-nji iýulda bu görkezijini 294% diýip, onu dünýäde ikinji iň ýokary inflasiýa häsiýetlendiripdi. Indi Hanke näme diýjek bolýar? Inflasiýanyň özü näme? Onuň ýokary bolmagy nämäni alamatlandyrýar? Bu tema boýunça Azadlygyň özüne beren soraglaryna türkmen ykdysadyýetçisi Hudaýberdi Urazow jogap berdi. Aýdaly şu egerde şu püýli geçen ýyly bilen degiştirsek şu bahalary, şu bar hyzmatlary da ýurdum içinde. Ana şu ikisiniň bahasyny, tariflerini degiştirip görсек da, şu däşi ösüm bolsa, şu geçen ýyl bilen degiştirildi da. Ana şoňa inflasiýa diýilýär. Ýa-da egerde mysal üçin egerde şu peselse, mysal üçin pesel, oňa deflasiýa diýilýär da. Diýip ykdysadyýetçi belledi. Ol manadyň güýjüniň peselip adamlar belli bir mukdardaky maliýe feriştesine näçe az haridalýan bolsa, muňa inflasiýa diýilýändigini düşündirdi. Siz näçe güýjü peselse, näçe az harid adam alybilse, geçen ýyl bilen deňeşdirende, şoňa inflasiýa diýip aýdylýar. Şoň ara tapawdy. Diýip Urazow belledi. Türkmen ykdysadyýetçisi gurruňa dowam edip inflasiýanyň sebäplerini misallar arkaly düşündirmäge synanşdy. Inflasiýa egerde mysal üçin aýdaly, puluň hümmeti gaçdy, şu adamlar şu mysal üçin aýdaly, geçen ýyl bilen deňeşdirende 100 manada harit az alybilse, ana şonda şu inflasiýa diýilýär da. O inflasiýanyň sebäbi o egerde mysal üçin şu geçen ýyl alynan aýlygynda süýül mysal üçin az harydaly bolýar ýa-da az hyzmaty töläbilýär da. Ana şoň üçin ýurtda inflasiýa dörýär. Diýip ykdysadyýetçi belledi. Resmi medeniýetiň habarlaryna görä Türkmen hökümeti ýurtda büdjet işgärleriniň aýlyklaryny, talyp haklaryny, pensiýalary hemde beýleki döwlet kömek pullaryny her ýyl 10% ýokarlandyrýar. Ýöne munyň bilen bir hatarda ýerli ýaşaýjylaryň en çemesi Azadlygyň habarçylaryna berýän gurrunlaryny ýurtda aýlyklaryň ýokarlanmagy bilen bahalaryň desine galmak bilen bolýandygyny aýdýar. Halkara synçylar Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini notaýar. Düýbi Washingtonda ýerleşýän Merkezi Aziýa Kavkaz Institutunyň gaýwany ulmy barlygçysy, şol bir wagtda The Jamestown Aň düşünje guramasynyň analisti John Daly goloýda guramanyň saýtyna çap eden makalasyna Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär diýip ýazdy. Halkara pul gaznasynyň ekspertleri mart aýyna Türkmenistana eden saparlaryndan soň çap eden beýanatyny ýurdun resmi statistika maglumatlaryna salgylanyp 2017-nji ýylda Türkmenistana inflasiýanyň derejesiniň 8%-de ýetendigini ma'lum etdi. Iýun aýyna Azadlyk Radiosynyň professor Hanke bilen geçiren söhbetdeşligini ol Türkmenistanaky inflasiýanyň derejesini haýsy metodologiýany ulanmak arkaly hasaplanyny gurrun beripdi. The way I estimate these inflation rates is with high frequency data, daily data in this case. Men bu görkezjileri ýokary ýyglykda gaýtalanýan sanlary, ýagny günnelik sanlary ýazarlamak arkaly hasaplaýaryn. Ykdysadyýet ulumynaky satyn alyş ukyby boýunça teoriýany ulanmak arkaly daşary ýurt valyutasynyň bahasynaky üýtgeşmeleri ulanyp ýurtdaky inflasiýanyň derejesini hasaplamak mümkin. Sebäbi gara bazaryň narhy ýurtdaky hakyky ýagdaýy açyp görkezýär. Gara bazaryň görkezjileri ören açaçandyr diýip ol belledi. Bu mowzuk Türkmenistanyň resmi köpçülikleýin maglumat serişdelerini agdalmaýar. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azadlyk Radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azadlyk Radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda student we okuwçy gyýdlara dar köýnek giymek gadagyn edilip, onuň deregine tenine yapyşmaýan giň köýnek we aşagyndan hem keşdeli balyk, ýagny milli ayak giyimini giymek talap edilýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň bir işgäri Azatlyk Radiosyna beren maglumatynda ýurtda täze okuw ýylyndan başlap güýje girjek bu okuw formasy barada şu ýylyň aprel aýynda ministrlik derejesinde karara gelinendigine, häzirki wagt munyň muallimlere ýetirilendigini we olaryň hem bu barada okuwçy gyýdlara we enatalara duýduruş edendigini tasdiklady. Aşgabatly mektep muallimleriniň we enatalaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, 20-nji iýuldan mektep ýolbaşçylary okuwçy gyýdlaryň öýlerine ýöritejaň edip, enatalardan bu düzgünü berja etmegi talap edip başladylar. Hatda mektep ýolbaşçylary enatalara formany özleriniň dikdirmeli däldigine, onuň her mektebe belinen ýörite tikinçilik çehlerinde tikdirilmeginiň hökmandygyny duýdurýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran da şowdaky çeşmämiz hem täze okuw ýylynda şeýle düzgüniň boljakdygy barada vilayatyň bilim işgärlerine maglumatyň gelip gowşandygyny, olaryň hem okuwçy gyýdlara we maşgalalara duýduruş edendigini gurrun berdi. Şol mektep okuwçy gyýdlar üçin täze mektep formasy giýdiljek. Bu barada mektep muallimlerine ýokardan tawşyryk gelipdir we formanyň nusgasynyň 10-njy awgustda mekteplere geljekdigi aýdylýar. Diýinjalyş döwri bolsa-da klas ýolbaşçylary okuwçylaryň öýlerine aýlanyp, olary 10-njy awgustdan öň mektep formasyny almadlygy tawşyrýarlar. Käbir bilim puwdanyň vilayat derejesindäki jogapkär işgärleri bu formanyň giň köýnek, balyk we jaket boljakdygyny eşidendigini aýtdylar diýip çeşmämiz aýtdy. Bellep geçsek bu düzgün diňe türkmen maşallalarynyň çağılary okuyan mekteplerden däl. Eýse paýtagtyň 55-nji 57-nji orta mektepleri ýaly rus, türk we beýleki milletleriň çağılary okuyan mekteplerden hem talap edilýär. Bu bolsa türkmenler bilen bir hatarda beýleki milletleriň enatalarynyň arasynda hem nägilelikleriň döremegine sebäp boldy. 24-nji iýulda ýerden saat 7:45 töweregi 30-dan gowrak enata Aşgabatyň Parahat 3 etrapçasyndaky 57-nji mektebiň öňüne üýşüp, mektep ýolbaşçylaryna gyýdlarynyň uzyn ýaşyl köýnegi we tahyany giýmegi dowam etdirjekdigine, ýöne olardan milli ayak giýimini ýagny balagy giýmegi talap etmediligi soradylar. Galybersede bilim işgärleriniň ençemesi bu täze formanyň köp maşallalaryň büdjetine agram saljakdygyny, sebäbi okuwçy gyýdlaryň täze egin eşigini tikdirmek üçin 1000-den 2000 manada çenli aralykda pul serişdesine sarp etmeli boljakdygyny çaklaýarlar. Mektep okuwçylarynyň sumkalary, ruçkalary, depterleri, günnelikleri geçen ýyl bilen deňeşdirilende adyndan 500% gymmatlady. Dogrusy käbir hojalyklaryň çağlaryna täze forma beýlede dursun. Ruçka, depteri alyp biljegi hem mana. Dollar şun 18 manada yetdi diýip daşawudly çeşmämiz sözünü jemledi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky aýal gyýdlaryň daşky görnüşi bilen baglykdaky çäklendirmeleri mundan bir näçe ýyl odal girdip başlan bolsa-da, soňky aýlarda munyň gerimini barha güýçlendirdiler. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Gülistan Sowda merkezinde we şäheriň beýleki käbir sowda nokatlarynda täze okuw üçin okuw esaplary satyga çykarylyp başlandy. Okuw esaplarynyň sowdasy üçin kiçiňrek sowda nokatlary döredilip, olar esasan palatkalardan gurnalan sowda nokatlary bolup durýar we olar bazarlaryň, dukanlaryň golaýlarynda gurnalyp, ol sowda nokatlaryny esasan hususy telekeçiler kärendesine alyp sowda edýärler. Aşgabatly ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, şeýle sowda nokatlary hemişe awust aýynyň başyndan işläp başlaýardylar. Emma bu ýyl şeýle sowda nokatlary eýem 10 gün mundan öz işlerine başlapdyrlar. Okuw esaplarynyň sowdasynyň ýer gurnanmanyň sebäplerini telekeçi aýyna şeýle düşündirýär. Geçen ýyldan hatylman galan okuw esaplary, depterdir, surat üçin albomlar, türlü galamlar, oglalaryň kostyum jalbarlary, gyýlaryň fartuklary ýa-da haritdarmy kän galdy. Sebäbi geçen ýyl hem okuw esaplarynyň sowdasy o diýen gyzgalanly bolmady. Olary Irakdan satyga çykaryp biraz haritlarymyň meçerini azaltmak isleýäris. Şol sebäpli sowda merkezleriniň ýolbaşçylarynyň sowda nokatlaryny Irakdan açyp bermeklerini haýyş etdik. Emma biz sowda nokatlaryny gurnasak da häzirlikçe haritlarymyň alyjysy az diýip aýna aýdýar.
Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosu bilen töhbetdeşlikde aýtmaklaryna görä bolsa, ýaşaýjylaryň ellerinde nakt puluň ýoklugy sebäpli olar häzirlikçe okuw hesaplar üçin bazarlara aýlanyp töwda edip bilmeýärler. Haritlaryň bahalary aşa ýokary. Ady haritlaryň bahalarynyň ýokarlanmagy bilen köp çağaly maşgalalar gündelik ady haritlaryň aladasy bilen ýaşaýarlar. Okuw hesaplary hem gerek. Ýöne entek olar satyn almaga pul ýok. Şol sebäpli hem bazarlara aýlanyp okuw hesaplaryny almaga howlugymdyk. Anha iýul aýynyň aýlygyny alanmazdan soňra zerur haritlarymyz üçin islemesek bazarlara aýlanmaly bolarys. Emma geçen ýyldan galan okuw hesaplarymyz bilen çağalary oňa detdirmäge çalyşmaly bolarys. Sebäbi okuw hesaplarynyň bahalary hem aşa ýokarlandy diýip Aşgabatyň ýene bir ýaşaýjy töhbetdeşligi goşulýar. Geçen ýyl 10-njy 8-nji klaslarda okan oglanlarymyzyň kostyum jalwarlary könerek bolsa-da, bu ýyl 6-njy klasda okamaly oglamy şol egneşikler bilen oňdurmakçy. Tahyalar hem şeýle, gyýlaryň fartuklaryny hem geçen ýyl kysy bilen oňdurmakçy. Agyr mesele okuwçy portfeller bolup durýar. Daşary döwletlerden telekeçiler tarapyndan getirilen okuwçy portfelleriň hili juda pet. Olar bir ýyl ulanmagy hem ýetenok. Okuw gutarmanka ikinji bir portfel satyn almaly bolýardyň. Ine şol geçen ýyl ikinji satyn alan portfellerimiz bilen häzirlikçe çağalar mektebe uğratmakçy diýip köp çağalar ene aýdýar. Şol bir wagtda bolsa geçen ýyl 25 manada durýan gyýlar üçin ak fartuklaryň bahalarynyň bu ýyl 45 manada durýandygyny, geçen ýyl 50 manada durýan okuwçy portfelleriň bu ýyl 100-120 manat aralygynda bahalanýandygyny, oglalaryň mektep formaty üçin kostyum jalwarlarynyň ölçegine görä 200 manatdan başlanyp 350-400 manat bahalanýandygyny, okuwçy depterleriniň 2 manatdan, türli galamlaryň 12 santa gaplanan görnüşiniň 10 manada durýandygyny, geçen ýyl 8 manat bolan turat üçin albomlaryň bu ýyl 17-20 manat bahalanýandygyny, okuwçy oglanlar hem gyýlar üçin hökmany bolan tahyanyň 30-40 manatdan bahalanýandygyny hem Aşgabatly ene köp çağaly miwe aýdýar. Agdalan mahallardan hem has ýokary bahalanýan portfeller, kostyum jalwarlar, gyýlaryň hem oglanlaryň aýakgaplary bar. Olaryň hili oňatlary hem bar. Ýöne ýokary bahadan hili oňat haritlar satyn almaga ýagdaýymyz ýok. Şol sebäpli ýa ardara haritlar satyn almaly bolýar. Ýa bolmasa geçen ýyldan galan zatlarymyz bilen oňat etmeli bolar diýip 2-den 3-den mektep okuwçysy bar enatalar aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň iýun aýynyň aýlyklary we beýlek kömek pullary öňki aýlardakydan hem gijikdirilip berildi we şol wagtda adamlar bankomatlardan alan köne manatlaryny sowda edip bilmeýänliklerini aýdyp seýrenýärler. Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanyň aýlyklary onun kun gijikdirip bermek bir ýam kadaýa urly. Ýöne iýun aýyna gallaçy daýhanlar bilen wagtynda hasaplaşmak meselesi ara düşen soň aýlyklaryň alaytada şäher ýerine has gijigenligi, ýagny 20-nji ýylda berilip başlananlygy habar berilýär. Emma bu gedek aýlyklaryň gijikmesinden başga sabr edip garaşan adamlaryň öňünden ýene bir kynçylyk çykdy. Iýun aýy üçin berilýän manatlar juda könelen. Olar dükana alyp baryp sowda etjek bolsaň, ul kynçylyk dörýär. Sebäbi satyjylar beýle manatlar kabul edip bilmejeklerini aýdýarlar diýip Azatlygyň biri-birinden garaşsyz çeşmeleri habar berýär. Bankomatlaryň berýän manatlarynyň köpüsiniň çaly pul sudury bar. Hatta kagyz pullarly bir pamuk gölegini elinde tutup duran ýaly bolýarsyň. Halis könelip sürçe çykan pullaryň arkalaryny, ýüzlerini, ençeme ýerine uskoç ýelmenler hem azarlyp adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Bazardaky ýagdaýy öwrenen çeşmäniň sözlerine görä, satyjylar beýle pullar alsalar, soňalar beýle kaljylary gaýtary hökmünde hem berip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Pul kabul edilmedik adamlar bolsa, biz bu pulu özümüz çykaramyzok. Döwlet aýlyk hökmünde berip diýip nägile bolýar. Bu ýagdaý dukanlaryň käbirine satyjylar bilen aljylaryň arasynda ören dartgynly, çekeleşikli gurrunlaryň hem turmagyny alyp gelýär diýip çeşme aýtdy. Yerli tinçiler bu hili ýagdaýyň 2008-nji ýylda pul reformasy manadyň devalwasiýasy geçirilmedinden öňün bolanyny şonda dukanlaryň we bazar satyjylarynyň diňe müňlükleri we müňlükden ýokardaky pullar alanlygyny ýatlaýarlar.
Şeýle de çeşmeler soňky aýlarda oňluk pul berlikleriniň 1 manatlyk, 5 manatlyk kagazy pullarynyň, 1 manatlyk, 2 manatlyk metal pullarynyň teňgelerini juda ýetmezlik edýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý hem dükanlarda we bazarlarda alyjy bilen satyjynyň arasynda ýüzülmeýän dartgynly ýagdaýlaryň döremegini alyp gelýär. Menne gaýtary bermäge oňluk pul ýok. Ýerine sakkyzalay diýip dükanlaryň satyjylar alaja geçmeýän. Hil taýdan pes garytlaryny hödürleýärler. Aljylar köplenç sakkyzyny özüň çeýine, bolmaňa pulum ber diýip gaharlanýar diýip azatlygyň habarçysy aýtdy. Şeýle dol gaýtargysyny aljak bolup esli wagtlap garaşýanlaryň hem bardygyny sebäbi häzirki ykdysady kynçylyklar wagtynda adamlaryň dükany aljak zadyny öňünden hasaplap her köpügini sanap gelýändigini, käte bolsa garytlaryň bahasy gymmatlansaň aljak zadynyň ýarsyny hem alyp bilmän gidýändigini görüň berdi. Bu ýagdaý bazarlarda göwgönüm satyn alynandy ýene ýagşy sebäbi satyjylar gaýtarga derek artygyrak pomidor ýa ýene bir zat berip aljagyny garap razy edýärler diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Şol ruwatda çeşmeler banklarda ulanmakdan aýrylmaly. Sary giden pullary kabul edip almak we olary derek täze pul bermek düzgünniň hem ýokdugyny. Bu meselede hiç bir resmi düşünürşüň berilmeýändigini belleýärler. Bank işgärleriniň biriniň azatlygyň habarçysyna düşündirmegine görä, Türkmenistanyň hökümeti könelen pullary hasapdan öçürip Angliýada täze pul birliklerini çykartmak üçin serişde goý bermeli. Emma häzir döwletde munyň üçin ýeterlik serişde ýok. Ýene bir bellemeli zat, adynyň aýdylmadylygyny soran bank işgär türkmen manatlarynyň 2 aý geçip geçmeýän gaty salt könelýändigini, tüýdülmek derejesine baryp ýetýändigini aýtdy we munyň belki de serişde tygyşy etlemek üçin manadyň hakyky çykarylmaly kagazyna çykarylmaýan bolmagy bilen bagly bolmak ähtimallygyny öňe sürdi. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmyrdan oğlum Rady Kabuldan. Türkmenistanyň Gunmatar Owganystanyň Batgays welaýatyna iýerilýän elektrik geçirjisiniň açylyş dabarasy boldy. Oňa Owganystanyň prezidenti Muhammed Eşref Gany hem gatnaşdy. Elektrik geçirjisiniň we elektrik stansiýasynyň gurulşynyň Aziýa Ösüş bankynyň kömegi bilen amala aşyrylandygyny resmiler aýdýar. Elektrik geçirjisiniň açylyş çäresine Türkmenistanyň elektrik energiýa boýunça ministeri hem Türkmenistanyň Kabuldaky elçisi gatnaşypdyr. Ma'lum boluşuna göre bu elektrik geçirjisiniň gurulşy mundan 2 aý töwerek tamamlanypdyr. Açylyş çäresiniň geçirilmänligi üçin onuň ulanmaga berilmegi izine süýşürilipdir. Türkmenistanyň iýerlen elektrik energiýanyň şu gün açylyşynyň bolandygyny Badagiş welaýatynyň hakimi Abdulgapur Melikzey Azatlyk Radiosuna aýtdy. Elektrik energiýadan halkyň peýdalanyp başlandygyny bildirip hakim şeýle diýdi. برخی ما با امضای اجازه ما تکمیل بودیم. ما هم سر برخی کار کردیم، برخیش رو تکمیل کردیم. 2 aý töwerek elektrik geçirjisiniň işi tamamlanypdy. Elektrik geçirjisiniň gurulşyny öz üstüne alan şirket gowy işledi. Türkmenistanyň iýerlen elektrik energiýadan Galaynaw şäheriniň halky bilen bir hatarda elektrik geçirjisiniň orunda ýerleşen K-obalaryň ýaşaýjylary ulanýar. Elektrik tokdan peýdalanmak Badagiş welaýatynyň halkynyň hemişe arzusydy. Häzirlikçe Türkmenistanyň 110 kWh elektrik tok iýerler. Elektrik togyň güýji gelecekde artdyrlar diýen umydymyz bar diýip hakim Abdulgapur Melikzey aýtdy. Şirketler murakhasyn we el-Aydawani şöyle şaýarlar. Gunmatar Owganystanyň Herat welaýatynyň ýaşaýjylarynyň hem belli bölegi Türkmenistanyň iýerlen elektrik tokdan peýdalanýar. Herat welaýatyna Iranyň hem elektrik tok iýerlerdi. Ýöne näbelli sebeplere görä Iranyň Herata iýerýän elektrik togy soňky günlerde kesilipdir. Herat welaýatynyň halky Türkmenistanyň elektrik togyny ygtybarly hasaplar. Türkmenistanyň elektrik togyny özleriniň ýyllarça garaşandyklaryny bildirip, Badagiş welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Abdulazizbek şeýle görünmerdi. Badagiş welaýatynyň ilatynyň belli böleginiň elektrik tok bilen häzir öpçil edilendigini deputat bildirdi. بعد از سالها انتظار پروژه برق تکمیل شده مردم بادغیس از یک طرف من گرمای شدید Hawada gaty asy elektrik tokdan halk peýdalanyp başlady. Şonuň üçin Türkmenistana minnetdarlyk bildirýär. Türkmenistanyň iýerlen elektrik tok kesilmez diýip tama edýär diýip deputat Abdulazizbek aýdýar. Badagiş welaýatynyň Marçak sebitinde türkmenler hem koçum bolup ýaşaýar. Marçak elinde Türkmenistan elektrik tok berjekdigini ma'lum etdi. Biz hem Türkmenistan tezlikde elektrik tok bilen öpçün eder diýip Marçak sebitiniň ýaşaýjysy Berýalay umyt bildirdi. Batgaystan bark berdiler, Batgays bizlerden bir neçe kilometr uzak bizlere ondan aýram ýok bizler bir şerde 3 uşlak Marçakda 31 qary ýaşarda.
Emme de bir Türkmen berdim. Dillerden bir Türkmenistan'a da Cumhur tarapdan bir bark partiler gaty minnetdar boljak bir tirlik suratda bilen barkymyz gelse. Belki insana bolaya dillerden tirlik suratda gelse şonça gowy inşallah. Tezrek geldi mana berdi bilenge inde şey meselen Batkystan billere bark geçti onun bir çendan billere nemesi yok. Yaman mesafası uzak. Bu yerden billere gär ýalda adam gelen ýerinde de mana bir ýollarymyz harap köprek kerna emniyetligen barkan ofeda onlar atlara. Indi bilen öýet uşumdan geçirip berse billere emniyet hem yaman gowty berdi. Emme zady. Şoňa türem gaty minnetdar belki mana billerden bir tezrek şerden geçirip berýär şonu. Evet Türkmenimiz ol inşallah biller Türkmeni treni hana sabat biller ýatlapdyr. Şu Türkmenligini bildirip bizesine bark berjek diýip hemkarlyk edip kömek edip hana sabat teşekkür biller şerde otyz. Biz merdimsen kılapda billere maýa edip gaty hoş bolupdyr. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Pakistan saýlawlarda ýarşyň başyny Imran Khan çekýär, garşydaşlar galplygy ýol berilendigini çaklaýar. Pakistanda geçirilen saýlawlaryň 25-nji iýulda aýan edilen ilkinji netijelerine görä opozisiýa lideri Imran Khan bätleşigiň başyny çekýär. Onuň garşydaşlary netijeleriniň jemgyýetçiligi ýetilmegi ýygy süýşen saýlawlarda galplyk boldy diýär. Umumy sesleriň ýarysynyň sanylmagy bilen Hanyň Tehrik-i Insaf Pakistan partiýasy öňüne barýar. Ýöne tutsawlukdaky köni premier minister Nawaz Şerifiň hökümet başyndaky Pakistanyň Musulman Ligasy Nawaz partiýasy hemde başga da bir näçe ownuq partiýalar saýlawlarda galplygy ýol berilendigini öňe sürýär. 26-njy iýulda jurnalistlaryň öňüne eden çykyşyny Pakistanyň saýlaw komitetiniň resmisi Babar Yaqub saýlawlarda hiç ýyly dil düşükligi ýol berilmändigini hemde sesleri sanamak işleriniň elektron hasaba tulgumuny dören tehnik näsazlyk sebäpli ýygy süýşürilendigini aýtdy. Netijeleriň aýan edilmegi ýerli wagt bilen giýje sagat 2 süýşürilipdi. Saýlaw komitetiniň başlygy Sardar Muhammad Raza saýlawlaryň ýüz göterim açaçan hem adalatly geçirilendigini aýtdy. Ýöne ol saýlawlaryň ahyrky kesgitli netijeleriniň haçan ma'lum ediljekdigi barada maglumat bermedi. Sesleriň 48 göteriminiň sanylmagynyň netijesinde Hanyň Tehrik-i Insaf Pakistan partiýasy Milli Assambleýadaky, ýagny parlamentiň aşağı palatasyndaky jemi 270 ornuň 113-üne eýe boldy. Öňkü premier ministriň inisi Şahbaz Şarifiň ýol başçylygyndaky Pakistanyň Musulman Ligasy Nawaz partiýasy ýarışda ikinji bolup, parlamentde dalaş edilýän orunlaryň 64-üsini ýurdun 2007-nji ýylda janyna kast edilip öldürilen ozalky premier ministr Benazir Bhutto'nyň ogly Bilawal Bhutto Zardarynyň baş tutanlygyny Pakistanyň Halk partiýasy bolsa 3-nji ýerde, ýagny parlamentdäki 42 orny eýe bolýar. Hanyň kampaniýasy özleriniň saýlawlarda ýeňiş gazanjakdygyny tutan ýerli ynanýardy. Ýöne olar häzirki ýagdaýda Milli Assambleýada agdyklyk gazanmak üçin zerur bolan 137 orny eýe bolup bilmejek şemeli. Bu ýagdaýda Hanyň partiýasy koalisiýa döretmek üçin ownuq partiýalardan hem de garaşsyz dalaşgärlerden özlerine ýaran tapmaly bolarlar. Hanyň partiýasynyň medbuat wekili Fawad Chowdhury Twitter'de "Gutly bolsun täze Pakistan" premier minister Imran Khan diýip ýazdy. Ýöne ýarşyň netijeleri henüz resmi taýdan yglan edilmändi. Ahmal ýeňşi gutlama üçin Hanyň müňlerçe tarapdary Islamabadyň köçelerine çykdy. Populist lider Han öz kampaniýalaryna korrupsiýa garşy görüşmegi baş mowdu edip saýlap aldy hem de saýlawçylara täze Pakistany wada berdi. Ol öz kampaniýasyny öňden gelýän pamalana 3 paýaly partiýalardan düzülen syýasy elita garşy görüş diýip häsiýetlendirdi. Ol syýasy elitany ykdysady ösüşlere böwet bolmakda we Pakistanyň 208 millionluk ýylatyny garyp düşürmekde aýyplady. Pakistanyň Musulman Ligasy Nawaz partiýasynyň tapawutlulukda Han Hytaýyň Pakistanyny uly mukdarda maýa goýmagyna da garşy çykýar. Şeýle-de Han goňşy Awganystanyň Abaşanyň ýol başçylygyndaky urşy, Abaşanyň Pakistanyň jeňçilere garşy dron hüjümlerini amala aşyrmagyny tanqidlap geldi. Han siýasatçy hökmüne konserwativ islamy meýil edip Pakistanly liberallary tanqidlap çykyş edýär. Ol Talibanyň kamýeňdeş adalat sistemasyny ornaşdyrmagy wada berýär. Han jeňçilik bilen ilteşigi bolan ekstremist dini
toporlar bilen yaranlyk arap geldi. Şeýle-de ýurdun armiýasy hany arka çykýandyr öýdülýär. Nawaz Şarif harbylaryň siýasatdaky däwe urlen täsirini aradan aýyrmaga synanşan soň armiýa bilen Şarifiň arasyna tow düşüpdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň şu sanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.